Tülkü degan şulmany. Buna tayakty meňe ber. Kırılıp bada boğur. Men apke buna tayakty. Nämege? Ana oduň Ömerdiň maýagyny jediň. Näge? Ibadularyň maýagyny jediň. Ömerdiň 9 maýagyny jeginçä. Buna gana saýpynyň taýagyny jesen ölesema. 2 maýagyny jesen ölesema. 9 nima balasy? Öl uyalmay. Ha, uyalmay ölgür. Ýani hem sakraysama. Tekdi koydu bil. Näge bittin? Yen o özüňçe taýak dem tüşleýsema. Ýana diýsema.